Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doğanımız soraptır. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Öňrak adamlaryň arasynda şeýle gurrun boldy. Pire gol bermedik adam kabr azabyna uçraýarmyş diýdiler. Şu söz dogrymy diýipdir. Wa aleykumussalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman doğanlar musulmançylykda, islamda, Kur'an we sünnetde pire gol bermedik adam kabr azabyna uçraýarmyş diýen gurrun ýok. Bu söz batyllar, ýalanlar. Sebäbi doganlar kabrda näme boljagy gaýby zatdyr. Din barada hususan gaýby meselede gurulajak bolsaň, hukman Kur'an we sünnetden deliliň bolmalydyr. Allah Taala Kur'anna Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sahih hadislerde habar bermese, kabrda ahiretde näme boljagyny öz-özüňden bilip boljak ýagdaý däl. Hukman delil gerek. Kur'an we sünnetde pire gol bermeseň kabr azaby görýän diýip hiç delil ýok musulman doganlar. Bu gepi orta atýan kişi ýa-da kişiler gepini subut etmek üçin delil getirmeli bolýarlar. Ki Kur'an we sünnetden pire gol bermedik adam kabr azabyna uçraýarmyş diýip gurruňa hiç delil getirip bilmeýärler. Bu hili gepleri ýaýr edýän kişiler eger Allah we ahiret gününe imanlar bar bolsa, bu ýalan gepinden tawba etmeliler. Bu gepleri doganlar bidgatçy, akydasy bozuk soplar, bidgatçy tarikatçylar halkymyzyň içinde ýaýr edýärler. Bularyň şoňa meňzeş başga-da bir sürü Kur'an we sünnete ters gurrunlary bar. Ýakynda bir musulman doganymyz gurrun berdi. Plan ahun diýdi diýe adyna aýtdy. Ol ahunyň men adyny tutup durmaýyn. Şol sözde ahun kim pire gol berip rabita etse kabrda soraw jogap bolanna pir kömege gelýär. We Sırat köprüsinden geçende rabita eden pirin kömege gelýär diýdi diýe. Ýene de bu bidgatçy soplaryň köp ýaýr edýän gurrunlary pire gol bermediň piri şeytandyr diýerler. Hatda bir jahil molla video ýaýradypdyr. Şol videoda ol diýe Peýgamberimiz pire gol bermediň piri şeytandyr diýdi diýe. Bu söz diýinden hadis däl. Bu soplaryň ýaýradan sözi. Bu benne bu sözi Peýgamber diýdi diýip Peýgamberimize ýalan ýönkap dur. Şoňa meňzeş gepleriň musulman doganlar ählisi Kur'an we sünnete, İslam dinine, pak ähli sünnet akydasyna ters delilsiz gurrunlardyr. Bu bidgatçylaryň musulman doganlar bu hili gepleri ýaýratmakdan maksatlary näme? Bular şoňa meňzeş gepler bilen bilmeýän ilmsiz adamlary öz tarikatlaryna, öz jemaatlaryna salyp, öz pirlerine gol berdirmek üçin şoňa meňzeş gepler ýaýr edýärler. We öz pirlerini çendenaşa öwýärler. Mysal üçin bularyň ul ahun diýip ýören bidgatçy ahunlar näme diýe? Öz pirleri barada Hazreti Şyhyň özüniň gurruny etmäň diýe, pir aňyrda dursun. Hatda kapsyndaky itinem bihali goraýmaň diýe. Ýagny itinem boş görmäň, itinem pes görmäň diýe. Hemişe aýdardy. Hazreti Şyhylaryň özü dursun, özüniň gurruny etmäň. Şu kapsyndaky itinle bihali görmäň diýerdi. Yani bul adaşan adamın düşüncesine göre pir şeyle bir derecede ulumuş, bulara göre hatta onun item dereceli, item beylek itlerden ütköşükmüş. Ene musulman doganlar bular şu hili batıl gurrunlar bilen öz izine düşýänlerin aň düşüncesini aşak çekýärler. Neticede şularyň izine düşýänler öz ahun pirler näme diýse, sora mana gorkup, näme diýseler makullaşyp, alalaşyp duran bolýarlar. Bidgatçy ahun pirlerini hatasız, ýalňyşmaýan hasap edýärler. Bu öz pir pirlerini hudaýlaşdyrýarlar. Öz ahun pirleriniň ýalňyşyny ýalňyş diýip başaranoklar. Şonuň üçin musulman doganlar bu hili geplerden äge bolun, alanma. Dogry ýolda ýörejek bolsak, hakyky islam, hakyky musulmançylyk gerek bolsa, musulman doganlar Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň bize tawşyran wesiýetine berk ýapyşmaly. Ol wesiýet näme? İmam Malik'iň Muvattasynda we başga-da hadis kitaplarda gelýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem diýär: "Size iki zat goýup gidýän. Şol iki zada berk ýapyşsaňyz adaşmarsyňyz" diýär. Allah'ın kitabı Kur'an ve sünnetim diye. Kim din adından bir zat orta assa musulman doganlar ygtybarly ahli sünnet alimlerimizin düşünürşi bilen Kur'an ve sahih hadislerden delili bolmalydyr. Ve biz musulmanlar isla ahun diýsin, isla şeyh diýsin, isla pir diýsin, kim bolsa bolsun din adından ýaýradylýan delilsiz gurrunlardan serasap bolmalydyr. Elhamdülillahi rabbil alamin.